Allanyň ýaradan mahluklarynda iň sesi owadan mahlukda. Ýaňky pereşde tesbih aýdanda birniçe beýik ulamalar aýdýar, asmanda azançy pereşde şol diýýär. Allah Züljelal oňa halat beripdir, jaýza beripdir. Ol perişde iki maňlaýyna külli Kurany Kerim ýazygly. Siz aýdýaňyz, imanym, Hudaýym, pygambarym, kyýamatym bar. Allahy Züljelal perişdelere emredende, Eý perişdeler, Adama sežde ediň diýlende, Allah emredende, perişdeleň içinde iň deslap maňraýy ýere degen perişde haýsy biri we Allahy Züljelal oňa näme jaýza berýär? Eý perişdelem, Adama sežde ediň diýende, milliardlarça perişdeleň içinde Allaň ýanynda belli bir zatda. Perişdeleň içinde biriniň maňlaýy hemmesinden önçäk ýere degipdir. Anil imam, imam ehli Şam el-Ewza'i. Leýse ahadun min halqillahi azza we jelle ahsene sawtan min. Şu deslap maňraý degen fereşte Imam Ewza'i aýdýar, ýerde göňde şonuň ýaly owadan sesli mahluk ýok diýýär. Allanyň ýaradan mahluklaryna iň sesi owadan mahlukda şu äwwel maňraý degen fereşte inşallah işde aýdan. Fe-iza ahaza fit-tesbih, gata'a ala ehli seb'i semawat salatahum we tesbihahum. Keza fid-durril mensur lis-Suyuti. Şol fereşte jehr açyk suratynda tesbih aýdanda, ýedi gat asmandaky fereşteler tesbihlerini goýup fakat şony diňläp durýarlardy. Şol ýaňky pereşte tesbih aýdanda, ýedi gat asmandaky pereşteler tesbihlerini, dogalaryny goýup fakat diňläp durýarlar. Şol pereşte her haçan tesbih aýdyp, jähr ses bilen tesbih aýdanda, ýedi gat asman perişdeleri tesbihlerini goýup diňläp durýarlardy. Gala Ibnu Said razyýallahu taala anh, Belagana ennehu muezzinu ehlis sema. Birniçe beýik ulamalar aýdýar, asmanda azançy fereşte şol diýýär. Käbäň üstünde fereşteleň Käbesi Beýti Ma'murda El-Beýtul Ma'mur. Fereşteleň tawaf etýän öýi. Asmanda azançy fereşte şoldy. Äwwel maňraýy degen fereşte-de. Hezreti Adama sežde edilende, milliardlarça fereşteler seždä ugranda, deslap maňraýy degen fereşte-de. Allaň ýanynda gabat däl o zatlar. Bir fereşte dört mukarrab fereşteleň biri. Dört mukarrab fereştäni elhamdülillah musulman bolsa bilýändir. Ve fi Fethil Bari li Ibn Hajar inne Israfil ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam evvelu men secede minel melaike. Keza fi Fethil Bari. Libni Hajar Asgalani. Evvelin maňraý degen perişde Hazreti Israfil perişdemişdik. Jibrail, Mikail, Israfil, Ezrail. Dört fereşte. Ala nebiyina ve aleyhimussalatu vesselam. Evvel maňraý degen Hazreti Israfil. Evvel maňraý degen Hazreti Israfil. Allah Zülcelal oňa jaýza beripdir. Allah Zülcelal oňa halat beripdir. Göreýliň näme jaýza berilýär. فأثابه الله تعالى أن كتب القرآن الكريم في جبهته الشريفة الله أكبر Seždeden maňraýyny galdyrypdyrlar. Giň nurly maňraýyna Allanyň gudrat kelamy maňraýyna Kurany Kerim ýazyldy. Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil aleminden tä Kurany Kerimiň ahyrky surasy Kul auzu bi rabbin nasyň ahyryna çeli Israfiliň giň owadan maňraýyna Kurany Kerim ýazyldy. Allanyň ýanynda hiç zat boş gitmeýänlikdir. An kutibel Kur'anul Kerim fi jebhetihi şerife. Allah Zülcelal oňa halat beripdir, jaýza beripdir. Ol perişde kim maňlaýyna külli Kur'an-ı Kerim ýazygly, iň sesi owadan mahluk, tesbih sananda asmandaky perişdeler diňläp durýan mahluk, Asmanda azançy bolan mahluk Hazreti Israfil ala nebiyina we aleyhissalatu vesselam. Yevme yunfahu fis-suri fete'tun afwaja وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا Tüýtük çaljak ferişte-de şo-da. Kyýamat bolmaly bolanda we kyýamat goparylmaly bolanda. Kyýamat bolmaly bolanda we tamam mahluk jan berip gaýta kyýamat mahşer meýdan bolmaly bolanda. Sur çaljak ferişte sag-solunda Jibrail we Mikail durupda tüýtügini çaljak ferişte sur diýilýär. Arşyň eteginde döwrebini gözlemäni, mydaman Allanyň emrini gözleşip duran ferişte, haçan sury çal diýse, tüýtügini çaljak ferişte Hazreti Esrafilmişdik-de. Allah Tagalaň söýýän zady, Allanyň söýýän zady, Allanyň söýýän zady kim ilerräk dursa, Kim öwräk dursa, kim basymrak dursa, şol derejede-de öwräkdir. Özümiz indi il-günüň içinde ybadatlarda Allanyň rezaýatyny tapmada, ýaňy aýdyp geçdik, mätäç adamlary gözlemede, birniçe adamlary nyýazy bar, şolara arkalaşmada, salamlaşmada, gahar ýuwutmada we tamam Allanyň buýruklarynda her ýagdaýda bolsun we tamam günählerden gaçmada, zulum etmesizlikde, ezýet bermesizlikde, haky iýmesizlikde we Allanyň ulukan haram eden zatlardan gaçmada, Dostlarynyň arasynda şu ulakan günäni hödürlenip durka, arz edilip durka, Ýok, men muny başarjak däl. Alla söýmeýän muny diýip deslap aýtmada. Ahun syrap durmy sen diýilse diýilsin. Ahun syramak diý. Men mu'min musulman diý. Men Allaha imanym bar diý. Men musulman diý. Ahun men işim ýok ki. Men ahun meniň näme işim bar? Men özümde aýdýan, siz de aýdýaňyz. Imanym, Hudaýym, pygambarym, kyýamatym bar. Imanym, Hudaýym, pygambarym, kyýamatym bar. Bu hemmämizde şeýle. Amantu billahi we malaikatihi we kutubihi we rusulihi wal ýewmil ahir. Wal kadar haýrihi we şerrihi minallahi taala wal ba'si ba'del mewt. Iman kelemesi. Allanyň söýýän bendeleri we mahşer meýdanynda-da kim öwliýarak, Allanyň dosty we irräk, basymrak gitjekler-de.